Salam, hormatly ýurtdaşlar. Şwetsede şu mahal edilgiýe ýary saga donky diýmek Türkmenistanda ýa 27-nji oktýabr boli. 27-nji oktýabr bilşimiz ýaly ýa bilmeýänlere de habar etmek pardymyz bar ýa düşündirmek. Mundan alaýyk 99 ýyl mundan öň Türkmenistan Respublikasynyň ýa-da Jemhuriýetiniň düýbüniň tutulan güni ýa-da Türkmenistan döwletiniň Jemhuriýetiniň eglan edilen güni. Ine şu ýyl dönmek gelip ýetdi. 27-nji oktýabr. Ýöne gynansagyp 27-nji oktýabrda indi şu her bir adam öz işi, öz garawyny, öz ýagdaýy, öz maşgalasy bilen ýöne şu gün boldumy, bolmadymy, oňa üns berýänem ýok, ýöne siziň ünsüňizi ýene bir gezek çekmekçi. Sebäp bir gaty wajyp taryhy waka şu waka bilen ýa şu sene bilen biziň geçmişimiz, şu günimiz we erteki günimiz gönden gün baglanyşykly bolup duransoň şu zatlaryny biraz düýüp durup geçmekçi bolýan. Birinjiden ine 1924-nji ýylda Türkmenistan Respublikasynyň düýbi tutuldy. Döwletiniň de Respublikasynyň, Jemhuriýetiniň şu sözi bellep goýun. Şondan märam Türkmenistan ta SSR ýykylýança Respublika adyny göterdi we Türkmenistanyň döwlet dolanýar statusy ýa-ni parlament respublikasy görnüşini diýip aýdyldy. Ýöne şu parlamentiň üstünde de oturan Sowet Soýuzynyň Kommunistik partiýasy we şonuň agzalary dolanyrdylar iş ýüzünde. Ýöne ady durumy, konstitusiýon durumy Türkmenistanyň respublika formasyny. SSR ýykyldy 1992-nji ýylda birinji konstitusiýada Türkmenistan respublika ady bilen geçýär. Emma soňra Niyaz şol Türkmenistanyň döwlet durumyny respublika adyny aýryp diňe Türkmenistan diýip goýdy. Ol näme Türkmenistan? Nähil Türkmenistan? Kimiň Türkmenistan? Haýsy durumdaky Türkmenistan? Şu barada şu güne çellenli 30 ýylly waýdaly şunu dogurlamak üçin, dogursan üçin kelam dil ýaran döwlet ýol başçysy ýok ýa hökümet baş tutan. Näme üçin Türkmenistanyň konstitusiýasynyň respublika söz aýryldy. Onuň ornuny näme goýuldy? Türkmenistan. Türkmenistanyň prezidenti ýa Türkmenistanyň hökümeti. O Türkmenistan näme durmy bar? Nähil durmy bar? Haýsy terde hereket edýän Türkmenistan? Döwlet ýa näme döwleti, kimiň döwleti? Haýsy terde dolandyrylýan döwlet? Prezident formasyna, onu prezident formasyna bolsa, onu parlamentiň öz başlyk işi nirde? Öz başlyk alyp barmaly işi. Hökümetiň alyp barmaly işi nirde? Prezident bolanyny ol hökümetiň işini bol alyp barmaly parlamentem, ondan beýleki suud hakimligine de olar ýol başçylyk edýän bolsa ýa görkezme berýän bolsa, onu biz nähil döwlet bolýar. Gaty ştaýda düşünükli zatlar 30 ýyllap çözgüsiz ýatyr. Ýöne bu çözgüsiz ýatan meselelerin aňyrsyny gaty uly tragediýa bar. Biziň halkymyz, biziň döwletimiz, biziň milletimiziň gelejegi üçin. Näme de görýänler misaly. Ene seredin Türkmenistanyň adynyň respublika adyny aýyrdylar. Oň ornuny hiç tat goýulanak diňe Türkmenistanyň prezidenti. O da Niyaz, soň Gurban Guly innem oň dogmasy. Başy şu aşagyna duran ýanky bir nähil wede. Kanun noktaý nazardan konstitusiýon sütün ýok. Şunu saklayan, şunu goýan Türkmenistanyň haýsy durumy, nähil durumy bar? Şuňaňmy? Diňe Türkmenistan bolan bilen ol nähil terde dolandyrylýan döwlet. Parlament usulyny, prezident usulyny bolsa, ýene de ýa hakimiýet paýlanşygy bolmaly, islenlik durumda bolanady. Ýok. Şu respublika ýemesini düşünjäni
Emeden konstitusiyadan ayırdılar, öçürdüler, ýok etdiler. Şol eýen birinji jenaýat. Şonu etmäge niýasyňam, dogma nakylynyň hiç biriniň haky ýa hukugy ýok. Onu diňe referendum üstüne halk üýtgedip bilýär. Döwletiň respublikanyň durumuny ýa konstitusiýany. Başga hiç kim. Diňe halk döwletiň eýesi, döwletiň özü halk diýen düşünjäni beri, diýmek halkyň özü üýtgedip bilýär. Halkyň oturdan menejer däl, ol prezident bolsun, premier bolsun, ýene bir bolsun, görlähet bolsun, olaň haky ýok şu zatlar etmäge. Ýöne şolar şonu etdiler, halkym sesini çykarmady. Soňra bir inni 27-nji oktyabr diýip öwran aýdyp otursa Türkmenistan Respublikasynyň döredilen güni. Inni bir Gurbanoğlu alasamsyk 27-nji oktýabry alyp 27-nji sentýabra geçirdi. Näme üçin? Näme maksat bilen şu iş ýa şu jenaýat edildi? Ýene de halka hiç şey düşünürüş ýok. Bolly bizine 27-nji oktýabrdan 27-nji sentýabra geçirdi. Şu aýdyljak zatlar gaty üns berip diňlen ýurtdaşlar. 27-nji oktyabr tarih güni. 24-nji ýylyň mäheri geldi. Türkmenistan şo ýyl döredildi. Şol senede. Şol senaň esasynda da 92-nji ýylda täze konstitusiýa kabul edildi. Şol konstitusiýany soň Niýaz üýtgedip respublika adyna aýyrdy. Gurbanoğlu inni getirip 27-nji oktyabr aýryp 27-nji sentýabra geçirdi. Näme boldy 27-nji sentýabrda? Türkmenistany bolup geçen hiç ýyl taryhy waka ýok. Ya bağlanşığı yok Türkmenistan tarihine 27 sentyabr. Diňe bir iş günü bolmagy mümkin. Hemme işe gidiyor işten insan durmuşynyň bir güni. Başga iş zatda. Emma tarihi waka 27 oktyabr. Islenip döwletiň öz tarihi var. Tarihi wakalary var, tarihi seneleri var. Hanini bizde tarihi sene? Sizin her biriňizde men şu taýda sonra berýän ýurtdaşlar. Biz Türkmenistan'ın düýbi haçan tutuldy diýip aýdyp bilersen şugun. 27-nji oktýabrda ya 27-nji sentýabrda? Tarihi sene görkezip dur 27-nji oktyabr 24-nji ýyl Türkmenistan Respublikasynyň düýbiniň tutulanyny. 92-nji ýyldan soň şol respublika sözüni aýyrdylar, diňe Türkmenistan bolup galdy. Inni bir Gurbanoğlu gelip 27-nji oktyabr 27-nji sentýabra geçirdi. Diýmek garaşdyrlygym ýok ýa. Türkmenistan. Ýok aradan aýrylyk garaşdyrlyk yglan edildi 27-nji oktýabrda. 27-nji sentýabrda bolan zat ýok. Diýmek ýuridik normalyň esasynda Türkmenistan ýanky kanuny esaslandyrylan döwletler. Türkmenistan konstitusiýon döwletler. Ýurtdaşlar, Türkmenistan diňe ady var, territoriýa. Türkmenistan adly territoriýa var, ýöne o taýda hiç ýyl konstitusiýon guruluş ýok. Absolut ýok. Tarihim ýok, guruluşam ýok. Bar bolsa aýdyk. Ene men bilýän zatym inniki 2024-nji ýylda Türkmenistan Respublikasynyň 100 ýyllyk ýübileýi bellenmeli 27-nji oktýabrda. Siz bolsa bütün halk bolup 27-nji sentýabrda el çarpyp parady höwes bilen seredýäňiz ýa bir toparyňyz gatnaşyp berýärsiňiz. Bu näme diýmek? Siz hemmäňiz öz döwletiňiziň garşysyny, öz konstitusiýon guruluşynyň garşysyny jenaýat edýäňiz. Bu jenaýatyň çaresi diňe ölüm. Islenip döwletiň konstitusiýasyna ýazylandyr. Döwletiň garşysyna, milletiň garşysyna edilen jenaýatyň cezasy ölümdir. Islenip formadyr. Enne bir Gurbanoğluň döreden bir el asyrna kol, halk maslahatam, bir Türkmenistanyň ady bardy, özü ýok, meclisem, hökümetem, şu çara gatnaşarlarym, şu parady gurnarlarym, şu paraddan geçerlerim, şu 27 sentýabr oňlarlarym ýa şu taýda sesini çykarman oturarlarym, hemmäňiz bagyşlaň bol jenaýetkar. Konstitusiýanyň öňünde, döwletiň öňünde, milletiň öňünde. Şunu haýsy ulanyňyz bilen eşitýän bolsaňyz eşitin. Ene size dogry habar şu. Sebäp ol maňa degişler diýeniz bilen o konstitusiýa o döwletiň durumu, düýbi, fundamenti. Şonu aýyrdylar ortadan.
Näme üçin edildi? Men pikir edýän, indi şolam aýan bolupdy. Türkmenistan şumal territoriýa bolup galdy. Boş. Taryhy ýok. Döwlet hökmünde haýsy durumda duran kesgitlemesi ýok. Konstitusiýa boýunça. Konstitusiýa o ayağa sağına ýatdy. Onda ýazylan maddalaryň biri işläne. Döwletiň hiç bir pudagy işläne. Hökümedem ýok. Bular mene ýanky hakimeti basyp alan jenayetkar topar. Guramaçylykly jenayetkar topar. Terrorçy topar öýler. Ine boluk oturdy. Alan alynky saçýarly Türkmenistanyň içi. Onu özüňiz ýazyp oturýarsyňyz, özüňiz görüp oturýarsyňyz. Näme edildi şu 27 sentýabra geçirildi. Sebäp şol soňra soruljak da Türkmenistanyň açan diýip tutuldy, garaşdyrlyk. 27 oktyabr. Ýok, bular 27 sentyabr bellap otyr. Näme bolup geçdi? Hiç de diýmek şu döwlet ýok. Düşäňizmi? Eger biz kanun nuktaý nazardan dünýä islenlik ýemesinde şu kanun guramalaryny çözgüp tapjak bolsak 27 sentyabr diýilen düşünje ýok Türkmenistanyň taryhynda. Ýöne şonu etmäge, geçirmäge halk gözüni yumdy ýa razylyk berdi Gurban bola. Sesini çykarman oturmak razylyk bermekdir. Muň aňyrsynda näme ýaty? Inni erti Türkmenistan şu territoriýany döwleti de, milleti de, şu territoriýany kim alsa haky bar. Sebäp oň taryhy ýok. Geçmişi ýok, durumy ýok, konstitusiýasy ýok. Ýok da bar bolsalar aýdylar da şu konstitusiýanyň esasyna ýaşap bersin. Şeň ýa garaşdyrlyk diýip agzyny doldur. Näme garaşdyrlyk? Haçan kabul edildi garaşdyrlyk? 27 sentýabrda mı ýa-da 27 oktýabrda? Şu soraga dogry dürüst jogap tapyp özüňiz. Bizde diňe territoriýa bar Türkmenistan atly. Döwlet ýok. Milletem ýok indi. 60 göterme ýurduň daşyny pasporty ýaşap beren bolsa biz bir ýygyp tozup beren sigänne näme diýen aý? Aýdym. Şu döwletli konstitusiýaly ýurtda şolar ýazat edilýärmi? Haýsy bir döwletde bar? Aýdym. Ýok. Bir dönükler, vatan satarlar, ine ýeňsämizden biziň döwletimizi, topragymyzy satdylar. Kime satyldy? Ilkinji nowatda Orsiýada satyldy. Olaň agylygy hana görnüp dur. Näçe mysal getirip berdik, ýüzlerçe. Şu gün kuna Türkmenistan Orsiýadyň koloniýasy bolupdy. Koloniýa diýmem, golasynak. Toprak. Biz döwlet millet del. Bar bolsa aýdyň, näme üçin 27 oktyabr aýryldy? Näme üçin respublikanyň emesinden konstitusiýadan respublika söz aýryldy? Kimden soruldy? Kimden razylyk aldy? Razylyk bermelem, sorag edilmelem, referendumda jogap bermelem halk. Halkdan soruldymy? Ýok. Diýmek halkyň ýeňsesinden edilen iň uly agyr döwlet jenaýaty şu. Şoňa gatnaşarlaryň hemmejiginiň jezasy ölüm bolmaly. Konstitusiýa boýunça. Sebäp bular konstitusiýany ortadan aýyrdylar. Döwletiň durumuny. Mundan beter haýlyk, mundan beter jenaýat ýokdur. Şonu men şunu size aýdýan. Ene 99-njy ýylda önüminde Türkmenistan Respublikasynyň ýa-da Jemhuriýetiniň. Ene bizi getirip goýan güller şu boldy. Bizde indi Türk karasty baky bir tarap der. Hiç dadymyz ýok. Yalan gurrun. Şeňmi? Ene men size sowutnamany getirip berip otyn. Bir çykyp aýtsyn, men aýdýanym yalan dep. Yüzüme durup aýtsyn. Hani döwletiň taryhy, ýurduň taryhy, hani geçmiş, nämeden ugranyp konstitusiýa işledilmeli? Näme üçin işlärne konstitusiýa ýok ortada? Döwlet adam üçin bolýan bolsa, haýsy adam üçin ona mı aýtmadylar? Ya altın asır bolýan bolsa kimin altın asyry? Niýas 18 milliardyny ugrulap gitdi, oğlugydy hedilip ýaşap Ýewropada. Bir 50 000 dogmalary özlerim näme Allah bilsin, ýöne ýurduň baýlygyny hana çepe saga daşap durlar. Orsiýet bolsun, Hytaý bolsun, İran bolsun, Türk bolsun, tapawdy ýok. Türkmen halkyndan özgü hemmeki şol artyň harmanyň daşynda. Bir de mene Feryazan var, o yurttan bir ýurda göçüp galyp 5 aý adam ýygyny da galan çağıramaz eklemek üçin. Olaram
şol jenayetkar toporun garakçylygyny elindäki ýesirler. Siz şolar hökmen iýmitlendirämeli eger ölmejek bolsalar. Siz mejbur şonu etmeli. Ýöne siz pikir edeňiz şol emeden azdarha hökümetden garakçylardan diýilmez, hiç açan sağlygyňyz açlykdan ýa horlukdan diýilmez. Ine bolup duran zatlar şonu görkezýär ýurtdaşlar. Ajam bolsa kabul edin. Ine ştaýda ýene-de bir zat bar. Ýanky 27-nji sentýabra gatnaşan adamlar bar da şonu bayram edip belliýärler. Näme diýerler? Aýoğlu bir konstitusiýany açyp teredin. Döwlet haçan tutuldy diýip Türkmenistan Respublikasy. Wa aslynda şonu döwlet hökmünde 700 ýyl döwletse 800 ýyl döwletse oturan millet 24-nji ýylda döwletli bolar. Näme üçin goňşy Azerbaýjanyz belläp otdy? Ene şu ýyl şolaň 100 ýyllyk ýübileýi. Onun döwletiniň diýip Azerbaýjan döwleti ene respublikasy 23-nji ýylda tutuldy. 1923-nji ýyl. Ene şu ýyl 100 ýyl. Birinki 100 ýyl. Kim beller şonu 27-nji oktyýabrda? Hökümetmi? Ýok. Halkmy? Oňa da gerekkä. Diýmek, halka gerekmejek bolsa şo döwlet ýok. Territoriýa bar. Territoriýanyň kim alsa şoňky. Şoňam alınjagy görnüpdi. Täp ýurdun men diýen adamlary ogly gyzy ýurdun daşyny, ýurdu goramaly, arka durmaly, halka ýa döwlete ýa millete arka durmaly. Ene gujurly gaýratly ýaşlymyň hemmesi ýurdun daşyny. İçinde galanlara mene ýüz aşatdyr. Boynu borup gezip ber. Ene şu ýagdaýda ene bir şuňky 27-nji oktyabry belmeli. Ene bizim hakyky bayram günümiz eger bellecek bolsak, ýa döwletimiziň, respublikanyň, Türkmeniň döwletiniň diýibin tutulan günü. Eger şu bellenmeýän bolsa, Türkmeni döwletem gerekkä, milletem gerekkä, şeýle diýen düşünje çykýardy. Gerek bolsa eýe çykylardy şu güne çeldi. Ýöne beýle diýdim, asla eýesi galan döwletler, ýöne şonu düşünýän adamlaryň sany gaty az. Gynansa hem şeýle şu. Ene geçen ayda sentýabryň 26-synyň 27-sine men Lentandan çykdyk, bir topar adam oturup ýanky şol garaşsyzlyk bayramy ýa nämesi güni barada gurrun edýärni şo taýda. Men gulagymda galan Nur Muhammed Hanafi aýdýar. Ýeme diýär 27-nji oktyýabrda Niyaz garaşsyzlygy eglan etdi diýär. Bağışlan, gaty ters düşünjäni berýär Nur Muhammed. Ağa. Men şey diýen ýaşul menden ol. Niyaz garaşsyzlygy eglan eden. Niyaz parlamentin ýagny şol parlamentin 175 deputatynyň kabul eden kararyny eglan etdi. Garaşsyzlygy Türkmenistanyň parlamenti 26-njy oktyabr güni akşam kabul etdi. Onuň 27-sine irden ähli ministrleri ýa ilçileri kim bar şo taýda şolary çagyryp şolaň öňünde ene kabul edilen 26-njy oktýabrda kabul edilen karary tribunadan Niýazow eglan etdi. Prezident hökmünde ol parlamentde ol jarnama gatnaşan adam däl ýa jarnamada onuň eden işi ýok. Şo jarna kabul edilen jarnamanyň ine 2 minutda peltekläp, iki sözüň başyny çatyp bilmän, kekeşläp ana tribunada aýdan görkezin halky çykaryň arkiwden. Şonam iýdil aýdyp bilmedi 2 minutluk sözi. Niýaz garaşsyzlygy alyp beren ýa eglan eden adam däl. Şo garaşsyzlygy kabul eden deputatlaryň gelen netijesini eglan eden adam diýseňiz, onu ine hakykata gabat geler. Ajam bolsa, süýjem bolsa şol şeýle. Deputatlar kabul etdi garaşsyzlyk jarnamasyny. Niýaz diňe şolaň karar kabul eden kararyny ertesi güni eglan etdi tribunada. Onam eglan etmek ol etmese de bolardy. Geregem däl, şol döwlet parlament respublikasy onu etmeli bolsa şogun şol ýa Sahetne Persmuratov bardy. Şol döwlet Türkmenistanyň parlamentiniň ýol başçysy. Şol etmeli. O bolsa onuň emesi ady diýmände ýörelgi ýemese lakamy
Men da kanadım plastelin. Şu nädip eplesen Niýasyň elinden gurjak etse gurjak, oýunjak etse oýunjak, adam etse adam. Şu nähile edip epläýin diýse şonu epläp oturan adam. Ondan men diýiljekler, Serwa Kanyň diýip meni öňüne ýykylyp ýaty. Ondan Niýaz mejbur hal aýtmaly boldy. Sebäp bilip bolmaz erti. SSR täzeden dikeldilse Niýaz atmaly. Yani ol şu taýda diýjek, ene 175 deputat şu karar kabul etdi. Menem mezbur oldum şolun gelen kararyny okamaga. Bollugy oturdy. O taýda hiç bir on eden işi ýok, jinnik gel. Şu jarnamaň her bir maddasynyň eýesi bar. O jarnama bir ay, 2 ay öňünden şu komitetlerde adamlar, deputatlar tarapyndan hödürlenip, işlenip taýýar bolanlardan kabul edildi. Men ýöneköy ýaraýdym, şu jarnamaň 2 maddasy menkidi. Ýok diýip bir çykyş etsin. Hawa azabyn çeken bir hödürüm görýänne başgalar. Ýöne men on deýuslar üçin o jarnama gatnaşan adamlar şu halkymyza bolsun diýip eden iş. Ýöne halk islemedi. Şu jarnamaň ýerine ýetirilmedi. Ene şu güne de memlene düşen çukurmuz şu. Ene şu taýda şol garaşdyrlyk meselesini şu bir zat bilen jemläsim gelýär, 4 seter bilen soň ýygyň dowam edibereli. Şu wagtda oýlanyp oturýan başlam. Garaşdyrlyk bar idi, öz başlyklyk bar idi. Kan geçilen ýol bar, ýitirilen ýoldaşlarymyz bar, görülen görgüken. Ondan şu ülkenin halkın göz gulbany ýagdaýyny görüp, oýnalýan siýasy sahnany görüp, näme diýjeňem bilen bir dälhanyda ýaly şu halkyň bolup ýaşap oturan güni sag adam ýa sag jemgyýet beýdip ýaşamaýar hiç bir dünýede ýok şular ýa döwlet. Bir diňe şol Demirgazyk Karaýa bolaýmasy ýöne olarda da bir näýle bolsa tertip düzgünmi? Bularda tertip düzgünmi? Alynarlynky. Gurban oluyor tohum bilen ýokardan halk soýup otyr, o aşagdaky iň şu uçatka we polislerine çelli, ýa doktorlaryna çelli, halk soğun soýany ýaly edip otyrlar. Alynarlyk. Ondan şu zatlary görüp, şu bir 4 setir ýazyp, şonu ýetireýin, şonu garaşdyrlyk bayramlaryna soňat. Ady dünýä dolan türkmen, çala sudurly bollun. Ne hormat bar, ne sila var, ne de kadarlı bollum. Kate ağlasım gelýär. Kate de tutýar gülküm, utlayan türkmen halkym, milli pidarly bollum. Ene şu ýerde garaşdyrlyk barady, 27-nji oktyabr barady, nokat oýan. Ýöne şu tarih bilen, ya 27-nji oktyabr bilen ýene başga bir senede baglanşyk men öz durmuşymda ýa bizim durmuşymyzda diýsem, onu gaty dogry bol. Ve 27-nji oktyabr 19-njy ýyl. 2019-njy ýyl. Şogun Şweýçarýanyň paýtagty Stockholmda Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňünde öz maşgalagdalam ýoldaşlarym biz gollayan adamın bir topary bilen şu taýda ene Türkmenistanyň garaşdyrlyk güni 27 sentýabrda, 27 oktyabr diýip çykyş etdi. Ene şondan märem şu ene ýylyk 4 ýyl wagt geçdi. 4 ýyl. Şu 4 ýylda näme edildi? Ilkinji nowatda men Saparagan çağırdım efire. Şonu etmek men hem parzymdy hem borjumdy. Näme üçin? Şu ähli şol jurnalistliklary düşünürjek bolýan şu taýda. Sebäp ol adamyň geçen ýoluny entek Türkmenistanyň içinde wezipe ýelap oturan adamlaryň hiç bir ýerde geçmek diýsem ýalňyşmasam gerek. Sebäp bu adamyň öz şahsiýeti bilen baglanşyklar, mesele on geçen ýol bütün maşgalar dağlar bilen baglanşykly bolup durdy. Ondan onu ýönkölen boşadyrnak üçin näki günäle bar ýa dakylyn ýarlyklyň. Şol hiç birsem esasy. Ol adamyň bitiren
hizmetleri eden işleri halkımızın, devletimizin öňünde. Men aýtsam bir hili boldy, özüni aýtdyrmagy ene mümkinçilik tapdyk. Haýyş etdim bir näçe ýerde sapara öz durmuşyny, öz maşgallaryny ýagdaýyny nädip şu ýola düşdüň, nädip şu işler başyňa geldi, nähili adamlar bilen işleşdiň, näme bilen, nämeden başlady, şol ýer sow reformasy näme bilen gutardy, kimler näme etdi, şu zatlar öz diliň bilen halka gurrun bermeň ýeri geldi, gaýrat etdik bile, şeýdip bilelikde çykyş edip başladyk, onu gören bolsaňyz, ýa ýerleýän bolsaňyz ýadyňyzdadyr. Enne şo gullardan bäri ýylaýyk 4 ýyl geçdi. Näme edildi şu 4 ýylyň dowamyny? Edilen iş gatykäni düşünýän, öňkü şol 19-njy ýyl bilen şol 7-nji ýylda Niýaz ölenden soň Gurban Ulyň gulagynyň çykyp hakimede getirilenden soň ýa döwlet agdarysy edilenden soň 7-nji ýylda 19-njy ýyla çel 13 ýylla Türkmenistanyň halkynyň aladasyny eden adamlar bolmady diýsem men ýalňyşmasam gerek. O dil ucundan daşary ýurtdaky bayraklary ýa grantlary almak üçin bilbilýär saýralar boldy. Onu men ortadan aýrama. Men ýöne aýdýan zadym halkyň aladasyny edip çykyş eden adamlar döwlet noktaý nazardan gelejegi ýa bolýan zatlar dogry halka düşündirip beren adamlar bolmady. Niýaz ölenden soň hemme kişi ılgak gitti. Şol Gurban Ulyň aptalına sokuljak bolup, şonu aýan boldy. Köp zat ýa köp adamlary menem şonu bilip galym kimin kimdigini bir toparny ozalama bilýärdik bol ýöne şu iki ýanky peýgamber donyny bürünip gezip beren şeytanlar var. Şolar çykdy orta. Ona gördük ben. Ene şondan soňra 4 ýylyň dowamyny edilen işle barada bugun kunini aýtmaga mümkinçilik bardy. 13 ýyllar ýeköýlüň mesela gumyň içinde galan suwsuz piyada ýal gyýylyp gezeniň bir ýagdy, soňra näme boldy? Ene video çykaryp başladyk YouTube'da, internetde yurttaşlarymyz hemme tarapdan gorlaw berip geldiler. Şu ta 20-nji ýylyň maý aýynyň ahyryna çelli halkda bir ynam döredi, bir ruhy galyp başlady. Şular real ruhy galman, eýfary ýani ýahyjy. Ene de şol 90-njy ýyllarda SSR ýykyljak döwri görüpdik de öz elimiz, öz ýakamyz bolup ýaşarsa, şunça baýlygymyz bar, şunça mümkinçiligimiz bar. Bu ýalyna döwlet gurar tutar diýip ynamly işläp ýördik. Ene şular ýaly ynam adamlarda peýda boldy. Hiç olmany öçüp barýan garaklarda usun peýda boldy. Ynam geldi. Şu zatlaryň dözetsek boljak, täzeden gursak boljak diýip şol 19-njy ýylyň şol oktýabryň ahyryndan soň ta şu 20-nji ýylyň maýyna çelli ene aýdaly bir 6-7 ay adamlar yerli ýerden hemme Türkmenistanyň ýagdaýyny düzeltmäge hakimiýetdekileri ýok etmek, näil ýok etmek, wezipesinden çetleşdirip bir idil döwletiň düýbün tutmagy gaty uly ymtylyş boldy. Onu aýtmak gerek. Adamlar günde 100-200 adam jaň ederdi maňa, ýa çykyş ederdiler halkyň sesi diýip özüňiz bilýän. Yerli ýerde gerek bolsa ýanky şol Türkiýede wepat bolan ýigitlerimiz bar, 50-60 oğlu. Şolaryň hemmejiniň ýanky mazardaşyna çeli, sadakasyna çeli halkymyz öz jübüsiniň tapdygynyň ýygnap üýşürip şeýdip biz şu taýda bir millet, bir doganlygymyzy görkezdik. Men şolar ýaly şygar öňe sürup biz 5 vilayet 5 dogan. Şonu etdiler. Ýöne soň 20-nji ýylyň maý aýyny hökümet şol uklap ýatan ýanky ýaçaýkalar bar, KGB agentleri, beýlekileri şolar hemmejini herekete girdiler. Şu halkyň galkyp barýan emedin hereketiniň öňüne geçmek, ýa şonu partlatmak, bölmek, bölüşdirmek, agdal etmek üçin.
Olan bulara başarttı. Ona aýtmak gerek. Hemme ýerde däl, ýöne köp ýerde başarttı. Şol ozal hemmemiz bir doganyp düşünýän adamlaryň arasyna ay bular lewaply, bular marly, ay bu da şol ol ýeme dip ene şey dip başladylar. Ene şol siýasaty ya aýdaýly şol oýuny oýnan adamlaryň köp şuwun ýokdur. Olar täp öz işine dip gyra çekildi. Ýöne iki ol men olary ýeme diýip aýdýan jurnalçyl ýoşkaly. Olar häzir hem bar täp olar alýan aýlygyny, puluny, gonoraryny ödemeli döwletlerinden, hökümetlerinden ýa-da agentliklerinden. Olar ony işine dip otýar. Ýöne biz şu 4 ýylyň dowamyny näme peýda edildi, ýa bählik edildi, ona aýtmak gerek. Ýani biziň esasy eden işimiz bizini Milli Halas Ediş Komitesinden döretdi. Milli Halas Ediş Komitesi kimlerden ibaret? Ol şuň ol çykyş edýän mejlisimiň agzalary däl, diňe ýok. Milli Halas Ediş Komitesine şu ýurdun içinde we daşyny döredilen onluklar bar. Ene şolar ýerine ilkinç nowatda. Şolar esaslandyrdy akly zatlary. Her orlugyň içinde öz orlugy bar. Gör näçe orlar çymyň adam şumaha Milli Halas Ediş Komitesiniň içinde hereket edip otýar. Olaň adyny tutmak, aýtmak bugun birindene beýle derurçylyk ýok. İkinciden hem ol adamlar özleri bilýär etmeli işini gerek wagty öz hak hukuklary üçin orta çykjy adamlar gatykän. Doğru derecede yeterligen bolmasa şuň aýtmagy mümkinçilik bar. Ýurdun içinde daşyny morluklar herekete geçip başladylar. Ve ine üstünlüğün ulusynyň biri. Men şey diýip hatap etdim. 4 ýyl bundan ozal bu zatlyk hiç birsin adam ýokdy, tozam ýokdy. Ondan soň Milli Halas Ediş Komitesiniň döreden ene goruju mejlisi bar. Oňa mene orlar çagdasy bar. Onsandan men sizani aýdyp oturma, täp ýurdun içinde de agzalar bar. Ýurdun daşyny aklaryny mene özüň çykyşlaryny görüp dursuňyz. Başga da bar. Inkognito ýazyp ýa-çykyş edip durarlar. Ene goruju mejlisimizden bar. Ol wagtlaýyn goruju mejlis tä Türkmenistanyny täze saýlawlar geçirip täze parlament saýlanýança ýurdun durumuny keskitleje gurama ene şu goruju mejlis. Ve iki döredildi işläpdi. Sonra geçici hökümetten kuruldu. Geçici hökümet näme? Şol täze parlament saýlanýança ýurt işlemeli, ýaşamaly. Omun daşky goragyny üpçün etmeli, içerki düzgünlüğü üpçün etmeli. Ene ýurda haritlar gelip durmaly, haritlar çykyp durmaly. Şu zatlara gözegçilik etjek, eýeçilik etjek, şu zatlaryň dolanýaryny üpçün etjek geçici hökümet. Sonra parlament saýlanandan soň, täze parlament gelenden soň ol geçici hökümet iş başynda galjakmy ýa başga hökümet guruljakmy? Ine çekeleşik, bäsleşik esasyny kim gelýän bolsa hökümet başyna gelir, öz programmasy bilen düşünürsin. Şol parlamente gelsek deputatlar ses verirler. Haýsy hökümet iş başynda bolmaly ýa galmaly ýa täzesi gelmeli. Ine bu hökümetem özüne şu unkun üstüne işlep düzgün namalaryny ýazyp hemmesi zaten ýuwaş-ýuwaşdan ýola gidip dur. Ýene de 4 ýylyň dowamyny guruluşyň biri, esaslarynyň biri iki gullugymyz Milli İstihbarat Gullugy diýip aýdýarsa ony ýa instituty. Ol hökmen derur sebäp biz ýurda baramyzda lüstrasiýan geçirjek diýip aýtdy, halkyň öňüne söz berdi. Lüstrasiýanam geçirmeli. Sonra öne tribunal bar. Ona aýtdy. Tribunalda beriljek adamlaryň sanawy ýazylyp otdy, düzülip otdy. Eden jenaýatyna göre olar öz jezasyny çekmeli bol. Bu gaty uly iş. Onuň üstüne gije güni işlenip otdy. Ondan başgary ýanky harby gulluk barada täze kasamyň emmesi ýazyly, teksti ýazyly harby gulluk barada düzgün namalar açyk aýdylmasa da olar ýazylyp otdy, kabul edilipdir. O nähil goşun bolmaly, Türkmenistanyň sany nämeden ibaret bolmaly. Bu zatdan üstüne de işlenipdir. Sonra Türkmenistanyň
ýa-ni polis gullugy barada. Bir topar teklipler aralyny sany barada. Indi ýakyn günlerde dikkatiňize ýetirler. Kimler işläp biljek, nä derejede, nähil terzde, konkurs esasynda ine onu çıkarırlar, ne hökümetiň agzalary. Onun ýene de kabul edilen zat Türkmenistanyň prokuraturasy barada kanun işlenip düzüldi. Onu mene sizin dikkatinize yetirler. Ondan taze Türkmenistan'ın prokuraturanyň etmeli işleri barada. Bir meselen üstüne de işlenip Beýsga çaýsa döwletiň gelecekki taze Türkmenistanyň ýanky kanuny durumuny biz şu gün şonuň üstüne işläp üstün edip otur. Düýpli işlenilmese aýdaly Gurban Gulyň töwere bilen aýr yerine başga adamy getirip goýanyň bilen o döwletiň üýtgedigi ýa taze Türkmenistanyň gurullugy däl. Sistemi üýtgemese. Bu çüýren sistemanyň düýbi teýkarlygyny ýok, ornuny täzäni gurmaly. Bilem gaty hasyrdaly iş, iňe bilen guýu gazanýaly. O bir topar ýeňlese adamlar aýdýardy. Aýdady, beýdat bulara hiç zat eden atlyňy gurlap otylar, iş etmeliydi. Ine işin ulusy şudur, ýurtdaşlar. İlk baştan döwletiň düýbi fundamenty tutulman sen on ikinji, üçünji etagyny guranyň bilen erti laşap ýykylar da paxsaja aýalyk bol. Şeňmi? Ýöne şu fundamentin düýbini tutmak işine aktiv gatnaşmak meselesine bir başa gurur. Şunu kim edip otyr, kim garadan silap otyr, kim edesi gelen kim şuna karşı, ine bu zatlary siz halk bolup görüp silap otyrsyňyz. Dürlü adamlar orta çıktı 4 ýylyň dowamında. Kim ak yürekden bir zatlar etjek bolýar, kimler diňe şol halky arlamak üçin, ýa özüne bir zatlar urmak üçin, ýa da ters ýola salmak üçin, ýa da ediljek bolýan, ýa gurulujak bolýan taze Türkmenistanyň öňüne ýa aýagyny bada garp atmak üçin edilýän işler ene görüp silap otyrsyň. Bunu düşünmek için aýratyn akyl gerek gelip düşünýänmen. Ýöne şu zatlar bar, ýöne bilem şu bir su bulanır, ýa-ni akaba su, aragyň su bulanır, soň şu durlanýança bir topar köpürçük hapo gitmeliler. Bizim mene şu prosesi geçip otyrys 4 ýyl bäri. Seredin özüňi sillan kimler bir ýoly bir günlük geldi, 5 günlük geldi. Kimler näme iş etdi, näme etmedi. Nira yitirim bolurlar, ýa näme salgy berýärler, ýa näme iş bilen meşgul bolýarlar. Teredin, özüňiz baka berin. Biz bilýäs öz etmeli işimizi şona medip otyr. Şol işe, şu maksada laýyk adamlar gelip işleşýän bolsa, işleýän bolsa, özüni görkezýän bolsa, watany gerek bolsa, hany işläp otyrlar. Öz orluklaryny döredip durlar. Kim başarsa, mezlidiň işine gatnaşýar, kim başarsa, ýa-ni bir topar mass media döredil habar emeleri, çeşmeleri. Her bir adam öz ornuny tapyp otyr. Seredin näçe YouTube'da kanallar var. Yani Milli Halat Ediş Komitetine degişli guramaly. Hersiniň öz ogry, öz ýoly bar, öz erki bar. Yani seredin 4 ýylyň dowamynda näçe ýaşlar orta çykardy. Ýigitleri, gyýdlary, gelilleri, ýaş uluraklary, ýaş kiçiräkler tapawdy ýok. Ýöne öz başda pikirlenýän, öz watan üçin, öz halk üçin, ak yürekden, ýa-ni çyn yürekden oýlanýan, pikirlenýän, aladasyny edýän adamlar esasan şol çözgüdüni gözläp şol tapmany başarýan adamlar. Ene şumar bir ýere jemlenip başlady. Bilemine bizim tutumumyzyň ýygynyň soňunyň ören peýdaly we halkymyza düşümli boljagynyň ul alamaty bolupdy. Şolam bolar. Haçan bolar? Ony ne wagt görkezler. Ayın plansız çıtladığını deyip aytmayın. Şu zatları aydıp, ayın planını, otak barın, bıtak barın, ayın planını, Türkmenistan'ını, nämedin, o nedin deyip, Avrupa'da oturan yerinden pırkaz berýärler, nägüne düşenini özüňiz görüp otyrsyňyz. Ya da gerekmejek yerde adamları oda berip, ýygynyp, özlere oda berýärler, ýygynyp, ay plana beýle bolupdyr, näme edipdirler dip. Eden özleri. Onu da halk öz baha berer.
Türkmeniň bir sözü bar. Odu özüňe bas, ötmese keseke diye. Şol ağzını doldurup gürleýärli bar. Şolun köpüsi entek odu da barmagynyň çyýban çakmadyk adamlar. Ondan olar özgäniň aladasy bilen ýaşajakmy ya, gaýgysyny etjekmi. Onu mene siz halk bolup özüňiz çözersiňiz. Oňum çözgüdi bize baglydan. Ene diýjek bolýan zadym, ýene de bir topar edilmeli işler bar. 4 ýyl geçdi, 4 ýylda ene şunça biz ýoly geçip bildik. Şunça adama düşünür işler ne diýip her gün şu edilýän görürüň hemmejik düşünür. Ol hökmen biziň ýanynda gelip işlen diýip düşünür beremde ýurtdaky bolýan zatlary üns beriň diýip düşünür işini geçirir. Biz taraplar toplap güýçläp olar ýaly ýemeden güýç ilmde bilimde güýç islegde şol isleg bar bolsa adam şonu eder. Şo biziň men maksadym şol adamlarda ýurtda üýtgetmek, girizmek, islegini döretmek. Bu gidişine geçse bizde yurda malcakka toprağa milletin teritoriyada. Yani şol ayan. Şu ayandadı köp adam düşünen ak çoğun konuya düşünesi gelen ak. Ay näme bolsa şol bolsun. Men öz maňa degilmese bolýar diýip mene düşüngünimiz şu. Ýöne şu taýdan çözgüt tapmak hemmamyda degişli diýip düşünýär. Ene gysga saýdylsa geçilen 4 ýylyň tarihini maýdyp berdim. Adamlaryň adyny tutup oturmaýan, atlaryny tutjak bolsa, olarça ýüzlerçe adam bar. Ondan adyn tutulmaly däl adamlarym bar, ondan olary kemsitmezlik üçin umumy aýdyldy. İş gidip dur, kızgalaňly iş gidip dur, önjeli iş gidip dur. Elbette, inne bilen goýy gazanýaly, o bular 32 ýyllap halkyň aňyny aldyrdylar. Ýa-ni kalbyny arzuwyny öldürdiler. Muny reanimasiýa etmek, bular diriltmek halky düşünjeli bilimli derejeye ýetirmek üçin wagt talap edýär. Şonu hem bir edip otur. Şoň üçin bir günne boljak işlerde haçan bolar, indi uzakda da diýip düşünýän. Sebäp ol diňe biziň halkymyza ýa türkmenlere bagly meseleder, ol dünýädäki bolup geçýän wakalar bilen göne baglanşykdy. Şo bilen Türkmenistan düýp göterýär. Ene görden duruber. Şolom Putin kakasy giden güni ýa Orsiýadyň lagşan güni bütün Merkez Aziýada bir aýyň dowamyna lagşar we şu gün özüni häkimet başyny saklap oturan diktatorlyk ählisi bir günne jara döküler. Ene şo bolajak zatlar onu meňinden aýdýar. Şoňa da bizine halk bolup taýýarlyk görmeli, görüp otur. Oğurluklar döredýär, ýurdun içinde daşyny özleri dörep ber. Berekella goýýarlar. Sebäp halklar bir dürlü pikirli adamlar bolmaly. Dürlü pikirdäki partiýalarym gurular. Olum bolmaly zatlar. Hökmen bir partiýa bolmaly, ana odalar kompartiýa diýsen ene Niýasyň Dem partiýasy, indi partiýa da ýok, gurban bolajak partiýa bar. Şu Dem partiýanyň öňünde çykyş edipdir. Ady tutulýarmy şo? Ýok. Hiç zat ýok. Boş. Hemme zat boş. Ýene bir gezek gaýtalap aýdýan. Şu gün Türkmenistan Respublikasynyň ýyl dönümi 99 ýyl doldy. Ene birinjiden näse gutlaýan. Ene şol ýyl dönümi bilen ikinciden hem aýdýan Türkmenistanyň konstitusiýon guruluş ýok. Türkmenistanyň döwletem ýok, hökümetem ýok, hiç adam ýok. Milletiňem diňe suduru galy sebäp esasy çorba çykarar ana ýurduň daşyna. Diňe bizde territoriýa bar Türkmenistan adly. Eger biz şoňa eýe çykmasak, o territoriýany erti töwerekdäki döwletler öz aralaryna paýlaşarlar. Ene gysgaça şu lükçe size şunu aýdaýyn diýdim. Ýurtdaşlar, sag bolun, sag oturuň, hem maňyzyň öňünde saglyk.